O möjegiň şu ýere nädip düşenine henize çenli aklym haýrandyr. Şu gala barada her ili myş-myşlar-a bar özi. Ata aga, men-ä-hä şo galany goraýan ruhumka diýip pikir edýän. Hä, ruh diýsene. Haý, näbileýin. Men-ä şo gezek weli möjek gördüm. Kömek ediň! Kim bar? Maňa kömek ediň! Heý, adam barmy? Kim bar bu ýerde? Kömek ediň! Kömek ediň-ow! Maňa kömek ediň! Kim bar? Gurt ýok diýme malkasynda diýipdirler oglum. Ýadyma düşýär. Şo ýyl ýyl gurak gelipdi. Üstesine-de möjekler köpelip, mallarymyza uly zyýan ýetirdi. Onsoň olaň garşysyna göreşmeli boldy. Gurt degmän goýun gaçmaz diýenleri boldy, oglum. Durmuşda gurduň oýny başgaça bolýan eken. Bu ýagdaýy görmek gaty elhenç. Sürä giren möjekler bir ýa-da iki sany mal bilen oňaýmaýarlar. Bu ýagdaýy söz bilen aýdar ýaly däl. Hany onsoň näme, mal eýeleri olaň ýoguna ýanmagyň aladasy bilen boldular. Ana şonda alabaýlarymyz gurtlara oýun görkezdiler. Öz-ä gorka saýmasyn. Ine aýagy. Şu golaýda bolmaly. Ana, o tarapa barýar. Hä, ana! Gördüňizmi? Seret! At ony! At! Duruň, atmaň! Näme boldy, ata? Näme üçin Atmaň atmaly däl? diýdimmi, atmaň! Saňa näme bolýar-how, düşündir! Sebäbi o möjek ýeke däl. Şu töwerekde oň çagalaram hökman bolaýmaly. O bizi çagalaryndan daşlaşdyrmak isleýär. Ony öldürsek günäsi agyr bor. Ata, seň aýdýanyň näme? O meň mallammy gyrdy. Oň günäsem bolmaz, gargyşam. Men aýtjagymy aýtdym.